Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamlık hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 30-njy dekabry hepdeniň çarşembe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Ortiýet Siriýede amalaşýan howa hüjümleri üçin tanqid astyna düşdi. Birleşen Ştatlar Ortiýetiň tertipsiz hüjümleriniň raýatlaryň ölümine getirýänligini we parahatçylyk urundaky gepleşikleri howp astyna goýýanlygyny aýtdy. Ortiýetiň hawa zarbalarynyň parahat ýylatdan ýüzlerçe adamy şol sanyna tüýüp kömek işgärlerini de öldürendigi. Demirgazyk Owganystanyň Türkmenistan bilen serhedine ýakyn etraplarda söwüşçilere garşy geçirilýän harby çärelerin netijesinde Türkmenistandan Owganystana elektrik energiýasyny eltýän liniýalary zeper etdi. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramaları Aşgabatyň häkimine açyk hat bilen ýüzlenip, ýylyň dowamında çoğunlygy şu orda we paýtagtyň ýene bir näçe ýerinde ýumurlan jaýlaryň öýsüz galan müňlerçe ýaşaýjasyna yaşamak için cay vermek meselesini gozgady. Дальше мы планируем делать более широкую кампанию. Şun biz bu we beýleki temalarda jekmejek turup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolun. Eýranyň Revolýusiýon Gwardiýasy par saýlagyna giren 3 gün batar gämesini okat ötdi. Birleşen Ştatlaryň harby medeniýet wekili bu hereketi 29-njy dekabrda ýokary derejede provokativ diýip atlandyrdy. Raketalar gämelere gönükdirilmedi, emma Eýran tarapy 26-njy dekabrda syna geçirdi we raketalar Birleşen Ştatlaryň uçar göteriji gämesiniň 1500 ýard golaýyndan geçdirip Birleşen Ştatlaryň resmi aýtdy. Birleşen Ştatlaryň Truman atly uçar göteriji gämesine diňe 23 minut öňünden duýduruş berildi diýip Birleşen Ştatlaryň merkezi harby ýol başçysynyň medeniýet wekili Kill Ryan aýtdy. Hadisanyň bolan wagtynda gün batarly söwüş gämeleri par saýlagynyň inçe Hormuz boğazyndan adaty tranzit ýolundan geçip barýardy diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkiýanyň polisiýasy İslam döwleti ekstremist toparynyň agzalary bolmakda guman edilýän 2 adamy tutsak etdi we olaryň Ankarada täze ýylyň öňsirasynda terrorçylykly hüjüme amalaşdyrmaga synanşanlygyny aýtdy. Döwlet prokuraturasynyň 30-njy dekabrda aýtmagyna görä agzalan 2 adam Türkiýe Siriýeden barypdyr. Olaryň Ankaranyň merkezindäki Kızılay meýdançasynda adamlaryň adatça bayramçylyklarda jemlenýän ýerinde hüjüm etmegi planlaşdyrylanlygy aýdyldy. Oktyabr aýynda Ankarada bolan bombaly goşa hüjümde 100-den gowrak adam wepat bolupdy. Hüjümde İslam döwleti topary aýplanypdy. Türkiýanyň häkimetleri soňky aýlaryň dowamında tutuş ýurt boýunça İslam döwleti toparyna degişli bolan guramalary ýazarladylar. Ortiýetiň Demirgazyk Kafkaz regionunda Dagystanyň resmileri Derbent şäherindäki taryhy Narin galasynyň golaýynda ýaragly adamyň eden hüjümi zerarly bir adamyň wepat bolanlygyny aýtdylar. Dagystanyň Saglyk ministrliginiň medeniýet gullugynyň 30-njy dekabrda Interfax agentligine aýtmagyna görä ýene 10 adam yaralanypdyr. Olaryň 4-si agyr ýagdaýda. Hüjümiň kim tarapyndan amala aşyrylanlygy derhal ma'lum edilmedi. Dagestan Demirgazyk Kafkazda İslam döwletini döretmek isleýän söwüşçileriň zorluklarynyň merkezine öwrildi. Adam hukuklaryny goraýjy toparlar esasan musulman ýylatly Demirgazyk Kafkazdaky zorlugyň dinden daşary korrupsiýa we ýerli liderleriň güç ulanmaklary sebäpli tutaşýanlygyny aýdýarlar. Kiýew Ortiýetiň anneksiýeden Krim ýarymadasyna çakyr öndürjüleriň 13.000 sany uzak wagtlap saklanan çakyry auksion satuwyna çykarmak barada çykaran karary bilen baglykdy kanun taýdan çäre görjekdiklerini duýdurdy. Ukrainanyň owguçylyk ministrliginiň resmisi Oleksandr Liev 29-njy dekabrda France Press agentligi bilen söhbetdeşliginde çakyr öndürýän Massandra karhanasy Ukrainanyň mirasyny dargadýar we Kiýew bu hereket boýunça jenaýat işini gozgamaly diýdi. Ukraina resmiýeti Ortiýet we gymmatly çakyrlary satyn alýan kolleksionerler anneksiýa edilen Krimde bekanun ykdysady hereketleri üçin halkara sanksiýalaryna täwir edilip bilinirler diýip belledi. Massandra satywa çykaran çakyrlarynyň arasında 1935-nji ýyly degişli çüýşeleri hem satywa çykardy. Kreming çakyr öndürji meşhur karhanasy sentýabr aýynda köpçüligiň merkezine düşüp, Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň we Italiýanyň öňki premier ministri Silvio Berlusconi'niň bahasy $100.000 durýan 240 ýyllyk arxiv çakyryny dadanlygy barada habar berilipdi.
Ukraina, Orset, Germaniya we Fransiya 30 dekabrda telefon arkaly gepleşik geçirip Ukrainanyň we Orsetçi separatistleriň arasyndaky parahatçylyk prosesi barada maslahat geçirerler. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko telefon gepleşiginden ozal Germaniýanyň kansleri Angela Merkel bilen saatlaşykly pozisiýa barada 29 dekabrda pikir alışdy we fevral aýynda Minskde gelinen parahatçylyk ugrundaky alaşyň durmuşa geçirilişiniň statusyny maslahat etdi diýip prezidentiň administrasiýasy habar berdi. Poroshenkonyň edarasy Orsetçi separatistleriň Donbassdaky konflikt regionda ýaraşygy dowamly depelemek we provokasiýa gatnaşmak arkaly parahatçylyk prosesini ihtar astynda goýýar diýip belliýär. Hormatly radio dinleyijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepliyer Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Orset Siriýada amala aşyran howa hüjümleri üçin tanqid astyna düşdi. Birleşen Ştatlar Orsetyň tertipsiz hüjümleriniň raýatlaryň ölümine getirýänligini we parahatçylyk ugrundaky gepleşikleri howp astynda goýýanlygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry öz ýurdunyň aladalanmalaryny Orsetyň daşary işler ministri Sergey Lavrow beýan edenligini habar berdi. Has çekmejek maglumatlary habarçymyz Aras Perüşden dinläli. Orsiya Siriýada hiç bir tafawut goýman hemmeleri bombalaýandygy sebäpli 29 dekabrda ýene tanqid astyna düşdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlary Orsiýatyň parahat ýylaty öldürip parahatçylyk gepleşiklerini hatara düşürýändigini aýdýar. Amerikanyň döwlet departamentynyň sözçüsi Mark Toner hökümete degişli däl toparlar tarapyndan ýakynda ýaýradylan aşa aradalandyrjy raportlara salgylan. Bu raportlarda Orsiýatyň hawa zarbalarynyň parahat ýylaty yüzlerce adamy şol sanyna tiz kömek işgällerini de öldürendigi, keselhanalary, mektepleri we bazarlary weýran edendigi aýdylýar. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry tapawut goýulman edilýän bu hüjümler barada özüniň Orsiýatyň daşary işler ministeri Sergey Lavrowyň ýanyna alada bildirendigini aýtdy. Orsiýa tawa kampaniýasyna başlaly bäri biz parahat ýylatyň çekýän ýetkileri baradaky habarlaryň biýinjelik ediji derejede artýandygyny görýär diýip Toner belledi. Kerry şeýle hem ötön hepde bir hawa zarbasyna Zahran Alluşyň öldürülendigi barada hem Lavrowa nägililik bildiripdir. Alluş Siriýanyň parahatçylyk gepleşiklerini goldayan tanymal gozgulaňçy liderleriniň biridir. Toner bu syýasy prosesiň bir bölegi bolup biljek adamlara hüjüm edilmegi, şeýle hem hüjüm edilip büyüne ýylatyň öldürülmegi syýasy çözgü tapmak boýunça edilýän tagallalary gawşadar diýdi. Siriýanyň prezidenti Beşar al-Asad'ın hökümetiniň wekilleri bilen opozisiýanyň arasyndaky gepleşikleriň geljek ay başlanmagyna garaşylýar. Ýöne bu barada päsgelçiliklerde ýokdyr. Alluşyň öldürülmegi Saudi Arabistanyny da aňtan ketdi. Bu Siriýaly lideriň güýçli İslam goşuny toparny we Siriýanyň güzden gawrak beýleki opozisiýon toparlaryny Asad bilen parahatçylyk gepleşiklerine el-Riyad razy edipdi. Gen tarafy Alluşyň bu ulalaşykdan soňra öldürülendigi. Men Orsiýatyň näme maksadynyň bardygyny bilemok. Biz Siriýada parahatçylykly çözgüde gawuşsak bolsak, Siriýanyň eli terrorizme bulaşmadyk ähli toparlary bilen iş sarışmaly diýip Saudi Arabistanyň daşary işler ministeri Adil El-Jubeir 29 dekabrda aýtdy. Orsiýat bilen Siriýa Alluşyň İslam goşuny topary terroristik gurama diýerler. Orsiýatyň sentýabr aýyna başlanan hawa zarbalary ýüzlerçe adamyň ölümine sebäp bolmakdan daşary 130 000 Siriýalyny hem öý owdaryny taşlap gaçmaga mejbur etdi diýip Toner aýtdy. Alluşyň öldürülmegi barada Moskwanyň beren beýanaty ýok. Ýöne ol Amnesty International, Human Rights Watch şeýle hem Siriýanyň hukuk goraýjy toparlarynyň Orsiýatyň hawa kampaniýasy parahat ýylata gönükdirilýär diýýänini gaharly reddetdi. Moskwa kampaniýada parahat ýylata degilmän terroristleriň nyşana alınýandygyny aýdýar. Birleşen Ştatlar bilen beýleki günmatar döwletleriniň aýtmagyna görä bolsa, Orsiýatyň hawa zarbalaryna nyşana alynýan, onuň aýdyjy ýaly İslam döwleti topary dälle köplen Siriýaly gozgulaňçy toparlar. Habarçymyz Aras Perüşiň maglumatyny dinlediňiz. Häzir size bildirişimizi eşitdirýäris.
Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saytyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliyer Azatlyk radiosu hormatly radio dinleyijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazyk Owganystanyň Türkmenistan bilen serkedine ýakyn etraplarda söwüşçilere garşy harby çärelere başlandy. Söwüşleriň netijesinde Türkmenistanyň Owganystana eltilýän elektrik liniýalaryna zeper ýetirilenligi habar berilýär. Demirgazyk Owganystandaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň maglumatlaryny dinläýäli. Awgan güýçleri Demirgazyk Owganystanyň Faryab welaýatynda jeňçilere garşy Şemşir 15 atly harby operasiýa geçirýär. Welaýatyň Çarşembi we Kunjak atly eseplerinde geçirilen harby çärede 17 militan helak bolupdyr. 14 jeňçi yaralanypdyr. Awgan armiýasynyň Demirgazyk Owganystanda ýerleşen 209 Şahin atly harby diwiziýasynyň sözçüsi Polkownik Reza Rezaý harby operasiýada jeňçileriň uly ziýan çekendigini aýtdy. Talibanyň Faryab welaýaty üçin berilen hakiminiň ornbasarynyň uruşda ölendigini Rezaý ma'lum etdi. Faryab welaýatynyň Şirintagap we Döwledabad atly etraplaryna da jeňçiler hüjum etdi. Şirintagap etrabynyň hakimi Seyit Lukman Geheriň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä 29 dekabrda çarşembe gün akşam talib söwüşçileri harby postlara we etrabyň merkezine hüjum edipdir. Ençe mesawatlap uruş dowam edipdir. Çatışykda jeňçiler uly ýetgi çekdi. Soňra olar ýa çekilmäge mejbur boldy diýip hakim aýtdy. Final geçe bolsa saat 6-dan 30 ötkende uruş netijesinde elektrik geçirji liniýasynyň kesilendigini hakim ma'lum etdi. Döwledabad atly etrabyna da jeňçiler hüjum edipdir. Ýöne Şirintagap etrabynda agyr çaknaşyk bolupdyr. Uruşda yerli ilatam Awgan güýçlerine kömek etdi. Arbeke atly yerli ýaraglylar uruşa gatnaşdy. Awgan güýçleri uruşda ýetki çekmedi. Emma jeňçiler köp ziýan çekdi diýip Şirintagap atly etrabyň hakimi aýdýar. Tam şu uruşda jirýanyga Döwletobad mandakasydan we Demirgazyk Owganystanda Merkezi Aziýaly militanlaryň hereket edýänligi aýdylýar. Özbegistanyň Islam hereketiniň agzalary Faryab welaýatynda da ýerleşipdir. Hakimiň aýdysyça hüjumlara Merkezi Aziýaly militanlaryň gatnaşypdyr. Faryab welaýatynyň etraplarynyň hemmesinde diýenýäli Özbegistanly we Tajikistanly jeňçileriň bardygyny Gehrik aýtdy. Özbekistanlar, Tajikistanlar şular hamisha bor, şu mantakaga bor. Faryab welaýatynyň 10 etrapy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň goýunda daşary ýurtly jeňçileriň toplananyny hakim belläp geçdi. Döwletobad, Şirintagap bular Türkmenistan bilen hamsarhat, şu sarhat tomoniga ham düşman joylashgan. Şu düşmanlar ýene bahsus Özbekler, mana bu Tajikistanlar şu mantakalarga joylashgan. Faryab welaýatynyň elektrik energiýa boýunça adarasynyň başlygy Seyit Abdulhamidin aýdyşyna garanda elektrik sütüniň düýbüne jeňçiler bomba ýerleşdirip partladypdyr. Şonuň netijesinde elektrik sütüni bölek-bölek bolupdyr. Elektrik geçirji liniýanyň hem ençe merden üzülendigini Seyit Abdulhamid aýtdy. Elektrik liniýasyny düzeltmek üçin oyumurlan sütünleri gaýtadan dikeltmek üçin hem alada edilýän ol öňe sürdi. Gepleşik taýinlap azatlyga ýetiren Şamirdan Gulumrady. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55.
Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Adam hukuklaryny goraýjy Türkmen inisiatiwasy we adam hukuklary boýunça halkara guramasy Aşgabatyň häkimi Murat Niyaz Abylowyň adyna açyk hat bilen ýüzlendiler we ýylyň dowamında çoğundyda, şorda, şeýlede paýtagtyň ýene bir näçe ýerinde ýumurlan möňlerçe jaýyň öýsüz galan ýaşaýjylaryna ýaşama üçin jaý bermek meselesini gozgadylar. Biz bu ýüzlenmäniň awtorlarynyň biri Türkmen inisiatiwasy guramasynyň başlygy Farid Tuhbatulen bilen söhbetdeş bolup, jekmejek maglumat bermegi soradyk. Farid, siz şu Aşgabatyň etegindäki çoğunly şor pasioloklarynda Aşgabatyň Çehow köçesiniň uğrunda jemi 30 000 golay hususy jaýyň ýykylanlygyny, netijede 100 000 çemet adamyň jaýsyz galanlygyny aýdyp, Aşgabatyň häkimine açyk hat çap edipsiňiz. Bu haty näme esaslanyp çap etdiňiz? Ýagny size jaýsyz galan adamlary ýüz tutdymy ýa-da bu ýerde başga bir esas barmy? Наша организация проводит мониторинг ситуации с правами человека в Туркменистане. Bizim uramamız Türkmenistan'ın adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça monitoring, ýagny gözegçilik alyp barýar. Şeýle-de daşary ýurtlaryň iri hukuk goraýjy toparlary bilen bilelikde işleşýär. Ondan biz Aşgabatda we onuň eteginde adamlaryň ýaşaýyş jaýlarynyň ýykylşy baradaky meselelerini öňedik. Şol wagtyň özünde jaý ýykylyp degişli ýa-da ýeterlik kompensasiýa alyp bilmedik adamlar hem bile ýüz tutdular. Olaryň arasynda hiç ýyl kompensasiýa alyp bilmedikler hem bar we umumyň kompensasiýa az, ýeterlik bolmadyk ýagdaýda berilýär. Şeýlelikde bizde bu temany halkara derejesinde gozgamyrlayan pikir ideýa döredi. Ondan häzir biz eger hiç ýyl jogap bolmasa haskin kampaniýa ýaýwanlandyrmak isleýär. Ýagny bu biziň häzirdiňe birinji hatymyz bolup durýar. Дальше мы планируем делать более широкую кампанию. Sizin açyk hatyňyzda Aşgabatyň şäher häkimi tarapyndan haýsy da bir reaksiýa bildirildimi? До сих пор мы не получили никакого ответа с Ашхабада. Häzirçenli biz Aşgabatyň häkimiýetlerinden hiç ýyl jogap, reaksiýa almadyk. Belki de bir bayramçylyklar bilen baglydyr. Belki de olar jogap bermezligi karar edendirler. Bize öz tejribemizden belli bolşuna görä hökümet ýa-da yerli häkimiýetler prinsipde munyň ýalhatlary jogap bermezligi saýlap alýar. Местных властей предпочитают, конечно, не отвечать на такие письма. Siz 100 000 çemet adamyň jaýsyz galanlygyny aýdýarsyňyz. Siziň pikiriňizçe şeýle ýagdaýda türkmen raýatlarynyň nähilidir bir real gorag mexanizmi barmy? Ýagny kagyd ýüzündäki kanunlar halkara kanunlarynyň bir jaý edilmegi baradaky umumy söýlerden başga bu ýerde nähilidir netije gazanmak mümkinçiligini görýärsiňizmi? Ýa-da bu mesele boýunça geljekde näme etmekçi bolýarsyňyz? К сожалению, действительно, ашхабадцы и жители пригородов уже много лет терпят такой произвол властей, когда... Gynansak da Aşgabatlylar we şäher eteginiň ýaşaýjylar häkimiýetleriň şunyň ýaly edenetdiligine indi köp ýyl bersidap gelýär. Olaryň jaýlary islenlik wagt alınıp ýa-da ýykylyp bilinýär. Beýýän praktika öwrülende. Häzir bolsa 2017-nji ýylda ýapyk günalarda geçiriljek ady oýunlar sebäpli häkimiýetler barha köp jaý ýykýarlar. Ýykylýan binalaryň içinde diňe ýaşaýyş jaýlary däl, hususy dukanlar hem bar. Käbir adamlar elbetde olar az, suutlara ýüzlenip öz haklaryny gorajak bolýarlar. Häzir bir näçe suutlarda bu olaryň birinji instansiýasy. Emma meniň pikirimçe olaryň bu suutlardan hiç bir gazanjaklary ýok. Sebäbi suutlar türkmen raýatlaryny gorap häkimiýetleri ýazgaryp bilmez. Bu olaryň çygyryna iş däl. Bir ýerde Birleşen Milletler Romasynyň Adam Hukuklary Komitetine ýüz tutmak çykalgasy bar. Biz öz mümkinçiliklerimizi ulanyp adamlara bu urda maslahat geňeş bermäge çalışýarys. Ýagny olaryň hukuklaryny beýimganyň mexanizmleri arkaly gorap bolar öýdýär. Emma bir uzak bürokratik prosedura we köpler muňa razy bolmaýar. Ýöne prinsipde şeýle mexanizm bar. К сожалению, не все с этим соглашаются, но в принципе такой механизм имеется. Türkmen inisiatiwasy guramasynyň başlygy Farid Tuhbatulen bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, efirde gidýän maglumatlar size azathabar.com web saýtymyzda hem el ýeterlidir. Şeýle-de biz 2015-nji ýylyň wakalaryna test, surat we video görnüşli filmlerimizi çap edip başladyk. Şuň siziň dikkatiňizi 2015-nji ýylda Türkmenistanda bolan wakalary suratlandyrýan video görnüşde taýýarlanan maglumaty şeýle-de halkara wakalary barada videomuzy hödürleýäris.
Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk Radiosy. Gepleýär Azatlyk Radiosy habarlary gündeligimizi dowam etdirýäris. Soňky ýyllarda Türkmen hökümeti ýyladyň jemgyýetçilik transport gatnawyny gowlandyrmak üçin täze awtobuslary satyn alýar we Aşgabatda gurulan täze terminaldan ýurdun islendi künjegine rahat we tiz baryp bolýar diýilip Türkmen mediasynda berilen maglumatlarda bellendi. Şol bir wagtyň özünde de Türkmenistanyň vilayetlerinde etrap merkezleri bilen owalaryň arasynda jemgyýetçilik transport gatnawynyň ýetmezçiligi diýenligini yerli ýaşaýjylaryň käbirleri aýdýarlar. Şeýle ýaşaýjylaryň biri Mary vilayetyniň Taxtawazyr etrafyndan özüni kümüş diýip tanıştyran öý hojalyk çezenan ol öz owasyndaky transport gatnawynyň ýagdaýy barada Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy Sultan Atçylowa gurrun berdi. Gelin şu söhbetdeşligi bilelikde diňläli. Türkmenistanyň ähli ýerlerinde etrap merkezleri bilen owalary birleşdirýän awtologlaryň ýetmezçiligi diýendigi barada aýdylýar. Şu wagtda siziň etrafynda ýagdaý nähili? Awtolog ýagdaýyňyz gowmy? Etel öz kalholymda bar, ýöne uçaskamda gelen okşalapdy. Uçaskada bizi bärdi. Daýhan birleşik bilen biziň uçaskamyň arasy 4 kilometrrak bar. Owagly raýonmydan özüň gaýtmaly ol awtoda menen de birinji düşmeli o ýene bir ulaga minmeli bolýar. Şoň üçin hem raýonmydan özümiz ulagly gaýtmasak bolmaýar. Awtosy neme aňarda galy, aňarky pendi daýhan birleşigine sowla uçaska gaýtmaýar şol awtos. Biziň uçaskamyz awtosuz. Näşe bildiğin gymmatlaryny bilen şu taklaryň narhlary datlary galdymy, şu göde iýlemişi bildiğin gymmatlama halkyň durmuşyna täsir etdimi? Täsir etdi, takda köp kişi gitmejek bolýar. Minder olsa gatnaýan awtoda minesler gelýär. Taklar beýge galdyrdy. Illeterdel bildiğin halka täsir etdi. Bildiğin gymmatlama bilen awtologlary döwleti degişli awtologlary köpeltdilermi ýa bolmasa şol öňkünlikmi? Köpeltdiler. Öňdiňe Taxtawazyr etrafyndan stansiýa çelli, ertir bir bar. Poýuz gelen wagty, ikindiden poýuz ýyna gaýdan wagty bir bardy. Häzir ol şolar ýalyagdaýda. Ýöne kalhollara köpeldildi. Bir kitir gatnaýany bar. Hawa etraf merkezi aralykda. Daýhana gatnaýa, penda gatnaýa, onuň ýaly gatnaýa. Şu anarky kalhollarda gatnaýa ýöne stansiýamda şol iksan awtobus. Hiç kolan şol ýanky şu etraf merkezi bilen ýanky penda daýhan birleşigine gatnaýan awtobularyň sany köpeldimi? Sany köpeldi. Daýhanada gatnaýa erti bir küçükdek öýlene merkezde gatnaýa. Hawa köpeldi. Şu halk kanagatlandyrýar, ýeterlik bolýarmy şolonda? Hawa halk begendi şoň gatnap başlan, täzelikde gatnap başlady ol awtobuslar. Döwletiň öz şol ýoly goýdy, awtobus beripdir, şolar gatnaýa. Ondan sonra ýanky taksy sürüp kireýetden güzeran aýlayan adamlaryň ýanky güzeran ýagdaýyna täsir etdimi şu halk nähelik pikirde? Täsir edendir sebäbi ýolagçylar awtobusa minýärler. Olar köp durmaly hayal reýs etmeli bolýarlar. Şu taksçylaryň kireýetden oglalaryň girdisi azaldy. Gadaşlar az bolanyň başgalar täsir eder. Şolara taksçylykdan başga işlenmiş şogullanmak mümkinçilik ýokmy? O adamlara iş tapman için etdiýär oglanlar taksçylygy işler az bolan için etdiýärler. Olaryň gündaranam kynaldy. Demir ýol wagdaly bilen etrap merkezine gatnaýan awtolog ýolagçy otlusy aňryk geçen wagtynda bir reýs gatnaýar diýdiňiz. Indi şu nähili kynçylyk döretdi halka? Şoňa garap durmaly bolýar, haçan geçer kadip. Onuň bilen kiýaly awtobus girmeýän oba şol esas ýola daş ovalar kynçylyk çekýär, ýükün goşun götürip asfalta çykmalda 2 kilometr öýmeden asfaltdan daşlygy. Şol awtobusa minjek bolsa. Şol awtobusa minjek bolsa 2 kilometri ýola çelýärmeli bolýar. Ona şol awtobus ýeterlik bolýarmy? Bir awtobus gatnaýarmy ýa 3-4 awtobus gatnaýarmy? Şol ýolagçy sagýarmy şol gatnaýan awtobusa? Zaman galýan wagtlaram bolýar, ýeke awtobus gatnaýar. Yerleşmän zygysman galýan wagtlar bolýar, sebäbi ýeke awtobus gatnaýar. Kynçylyk bolýar. Soň awtobus geçikden o takda menäýmeden başga alaçy ýok. Habarçyma Sultan Atçylowanyň Mary vilayetyniň Taxtawazyr etrawynyň ýaşaýjysy kümüş bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz.
Düwi Şwetsiyada yerleşýän Gün neşriýaty Şwed ýazyjysynyň Nils Holgerssonyň Şwetsiýa täsin syýahaty adly kitabyny türkmen dilinde çapdan çykardy. Bu kitap Nobel bayragynyň laureaty Şwed ýazyjysy Selma Lagerlöf'ün kitabydyr. Gün neşriýatynyň ýolbaşçysy Akmuhammed Velsapar bu kitabyň ilkinji ýa-da asyl nuskasyndan türkmen diline terjime edilenligini aýdýar. Kitabyň mazmuny barada kardeşim Sehranyň Akmuhammed Velsapar bilen geçiren söhbetdeşligini dinläýäli. Akmuhammed ağa, neşriýatyňyzda türkmen dilinde täze kitap çapdan çykypdyr. Bu kitap näme barada? Bu barada gürüň beräýsiňiz? Hawa edil şu täzeýiň bosawasyny biziň gün neşriýatymyzda täze bir kitap neşr edildi, çapdan çykdy. Olam Nils Holgerssonyň Şwetsiýa täsin syýahaty diýen kitap. Bu kitap Şwed edebiýatynyň klassiki Selma Lagerlöf'ün kitaby. Ol öz döwrüne entek Selma Lagerlöf ýaşap ýörke, dirike 60'a goloy dile terjime edilipdir dünýäde. Bu şeýle meşhur kitap bütün dünýäde. Inha ilkinji gezek bu kitaby men gösgöni Şwed dilinden türkmen diline terjime etdim. Akmuhammed ağa, şu ýazyjynyň kitabyny saýlap almaňyza näme sebäp boldy? Ýagny muň sebebi näme? Onun sebebi Selma Lagerlöf umuman ören oňat ýazdy. Gyzykly ýazýar, dili gowy. Onun bir ýazýan zatlary, munyň ýazyş stilim türkmen okuyucularına da yarajak stil. Yani bir beyan edenle, durmuşu beyan edenle, kahramanlarının içki dünýäsini, olun gatnaşyny beyan edenle şeýle bir düşnüklü hem oğudun görünüşde şonu beyan edýär. Ana bir ol ýazgyň ozolan bir kitabyny çykardyk, almaşylan eserini. Ol ýerde çalşylan çağı hakyna gurrun edýärdi. Innemin ha Nils Holgerssonyň Şwetsiýa täsin syýahaty diýen kitabyny çykardyk. Özüm şu Şwed dilindäki originalynyň pestel görünüşi boýunça da içinde de onun dilini, şol duruşunu türkmen okuyucular üçin düşnükli bolar ýaly edip geçirmäge men zan etdim. Ol işimem başa barandyr diýip umyt edýän. Ýene bir sebebi bar bu kitaby geçirmegimiziň türkmen diline. Bu eseri umuman Selma Lagerlöf dünýäde belli ýazdy. Ol ilkinji bolup aýal gyýlaryň arasynda ýazgy hökmünde Nobel bayragyny alan ýazgy. Şeýle şöhratly, şeýle bir belli ýazdy bütün dünýäde. Emma ol hiç haçan oň eserleri türkmen diline geçirilmänini. Geçirilýänne de elbetde ol haýsydyr başga diliň üstü bilen geçirilmeli. Emma inni bolýan gün neşriýaty ony gösgöni Şwed dilinden türkmen diline geçirýär. Ama şu kitapların üstü bilen türkmen okuyucuları aýratynam çağalar hem yetkinjekler Şwetsiýanyň tebigaty bilen, oň adamlarynyň durmuşy bilen, bu ýurtda bolup geçýän zatlar bilen, olaryň arzu hyýallary bilen tanyşyp bilerler. Şeýle de bu kitaplarda ilkinji gezek türkmen okuyucuları troll, gnom diýen ýaly şu Şwedleň folkloruny bar bolan bir hil jadygoýlar, ýagşylykly jadygoýlar, ýamanlykly jadygoýlar, olaň adamlar bilen gatnaşygy, ana şolar ýazatlar bilen tanyşyp bilerler. Akmuhammed ağa, täzeýiň öň ýanynda türkmen okuyucularyna aýtmak isleýän arzu dilekleriňiz barmy? Elbette men ilki bilen bütün türkmen halkyny, şol sany türkmen okuyucularyny, türkmen ýazgy şahyrlaryny, neşriýatçylaryny yetip gelen täze 2016-njy ýyldan tüýs ýürekden gutlayan hem de olary geljek ýylda uly görejlik üstünliklerini jan saglyk arzu edýär. Oý geljek ýyl olary şeýle uly görejlik üstünliklerini hem garaşylmadyk sowatlary getirsin. Kardeşim Sehranyň ýazyjak Akmuhammed Velsapar bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, efirde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi ma'lum etmek isleseňiz, azathabar.com websaytymyza, Facebookda Azatlyk Radiosy hem Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Azathabar.com websaytymyza Türkmenistandan derbeze.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.